Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men bu gün ýene-de bir ýazgy etmek isledim. Gije düýn bir täzelik geldi Başgyrdystandan. Şu ýerde ýaşaýan tanyşlam bardy. Häzirem bar olar ýöne şolar ugradypdyr-da. Wideo ugradypdyrlar. Başgyrdystanyň halky ýene-de aýaga galypdyr. Şo protestler barada wideo ugradypdyr. Onam men häzir birazjyk gysgarak gürrüň bereýin. Ondan soň şo linkini şu wideoň aşagyna goýaryn, özüňiz görersiňiz. Bolan waka bu iki ýarym, üç ýarym ýyl mundan öň başlady. Ýaňky Rossiýanyň sentrinden ýaňky baýlar, oligarhlar şol Başgyrdystanyň Kuştaw diýen, ýaňky türkmençä öwrenseň Guş dagy bolýar-da. Kuştaw diýen dagynda şo taýda mineralnyý ýerler bar ekeni. Gaty gymmatlyklar kän ýerasty diýip aýdyp berdiler-de. Indi şony gelip satyn alyp şo ýerlerden bir zatlar gurup şo taýynyň bar nemelerini, gymmatlyklaryny çekip alyp äkitmek üçin özlerine 5 manat pul etmek üçin näme özümiz bilýäs-ä näme üçin edilýäni bu zatlaryň. Halkyň haýryna hiç zat gidenok hiç wagtam. Şo ýerden öň bir e, zawod gurupdyrlar şo taýda diňe halky işletdiler diýä. Oňa-da hytaýlar geldi diýä. Hytaýlar gelipdir. Halky şo gurluşygynda işledipdir. E, gurluşyk gutaran badyna-da bu halky ýene-de aýlyksyz goýupdyrlar. Bu çykarypdyrlar baryny işden. Sebäbi indi o taýda halk gerek däl-de. E, gymmatlyklary almak üçin eýýäm o taýda halkyň işi ýok gerek däl. Ýöne hytaý milleti görýäňizmi, egninde daş daşap, egninde agyr ýük daşap iş etjek adamlar däl. Gaty misgin sokar mekir millet. Görşüňiz ýaly ähli ýeriň, ähli ýurduň ähli ýerlerini şu hytaýlar ýuwaşlyk bilen neme ýerleşip basyp alyp ýerleşip otyrlar da ine basyp aldy diýsem basyp alanok olar ýöne gaty mekirlik bilen hereket edýärler ine şol e, kuştawam şolar şeýdip gurluşyk edipdirler soň halky işden çykarypdyrlar ine şony gürrüň berdi şu ýerde ýaşaýan tanyşlarym ondan şu üç ýarym ýyl mundan öň şu proteste gidýärkäk şol başgyrlar geldi. Biziň protestimize goşuldylar şonda. Ondan e, sebäbi dilleşdik-de bile protest edeliň diýip. Olar hem şo Kuşdag barada e, şoňa garşy e, OON-yň öňünde, ýaňky Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde çykyş etdi. Olar biz bilen bile. Olar öz derdini aýtdy, biz öz derdimizi aýtdyk. Ine şeýdip bir topar bilen ýene tanyşdyk. Onuň indi şol Tanyşlarymyň biri gije şol wideony ugradypdyr. Üç ýarym ýyl geçenden soň ýene-de goh turupdyr şo ýerde protest bolupdyr. Näme üçin? Sebäbi şol protesti organizowat eden üç ýarym ýyl öň şo Kuştagy goramak üçin halkyň öz e, taryhyny goramak üçin e, halkyň dilini goramak üçin halkyň öz öz ýaşap oturan regionyny goramak üçin öňe çykan aktiwistiniň birini tutup alypdyrlar, basypdyrlar, iş gozgapdyrlar. Häzir indi basyp basylanokda indi sud bolmaly. Ine geçen düýn agşam şo gelen wideo. Ýöne sud düýn bolmaly eken sud. Onda halk orta çykyp bary bastabat edip, protest edip şony şol oglany goýberiň diýip ol oglanyň aktiwistiň ady ýadyma düşenok häzir. Ýöne şony goýberiň, azatlyga çykaryň diýip şular ýaly protest bilen köçä çykypdyr halk. O taýda 15 müňdenem kän halk bar diýipdi. Onuň wideosyny hem özüňiz görersiňiz. Onuň e, ýaňky oglanyň e, diýýän zatlary e, ýaňky protest edenini biz öz halkymyzy gorýas, biz öz topragymyzy gorýas. Bize hiç kimden başga kişiden zat gerek däl. Biz öz ene dilimizi gorýas. Bize ene dilimizde de gürlemäge rugsat ýok diýýär. Biziň öz taryhymyzy bilmäne hakymyz bardyr-a, öz dilimizde gürlemäne hakymyz bardyr-a diýýär. Ine şu zatlara çenli Rossiýa häkimiýeti rugsat berenok. Öz dillerinem ýitirtmek isleýärler. Ine şu hakda öňe çykyp neme eden üçin bunu basyp alypdyrlar. Indi e, gep näme bu taýda many näme? Manysyny aýdyp bereýin. Şol ilki bir aktiwistini alarlar. Eýýäm goşunyň başy, mysal üçin goşun başy ýok edilse birazjyk gowşaýar-da goşun. Ondan ikinjisini alarlar, ondan üçünjisini alarlar. Kim şu öňe çykyberjek bolsa şolary alýarlar-da. Ene şeýdip bütin goşy neme edýär. E, baş bolmasa göwre läş diýýär, şoň ýaly bütin goşy neme edýärler. Ysgynsyzlyga getirýärler-de. Ukyply bolmaz ýaly. Ine, e, şol Tatarstanam indi meselem aýaga galardy. Tatarstanam sebäbi Tatarstanam ol Başgyrdystanam bir 16-njy asyrlarda entek o Iwan Grozny wagtynda şu öz öz nemesine geçirilen okkupirowat edilip şu territoriýalar. Ine Dagystanam bar, olaram şoň ýaly edilen. Şo nirde bir kiçi neme göwrümli ilatlar oturan bolsa şolary basyp alyp öz nemesine geçirip, öz adyna geçirip, Rossiýanyň territoriýasyna geçirip ine şeýdip halky e, e, neme edýärler. Özlerine bakna edýärler. Öz dillerini bilmesin, öz medeniýetini bilmesin, taryhyny bilmesin, ýatdan çykarsyn ene dilinem diýip. Ine şoň ýaly edilýär. Indi şu ýaňky Tatarystanda-da bar. E, bilýänsiňiz, öz hojalyklarynda öz tatar dilinde gürlemeýän bolsa, köçede hemmeler ýaşlaram ýaňky rus dilinde gürleýändir. Ine çeçen hem şoň ýalakdyr. Üns berseňiz, çeçende-de ýaşlar rus dilini gowy bilýändir. Ine şol ýuwaşlyk bilen, ýuwaşlyk bilen rus dilini girizip, rus medeniýetini girizip, rus edebiýatyny girizip, ine şeýdip halklary e, özlerine bakna edýärler. Sebäbi öz sen diliňi ýitirseň, taryhyňy ýitirseň, gelejegiň bolma, bolarmy? Gelejegiňem bolmaz. Ondan Sen çagalaryňa näme öwretjek? Hiç zadam öwredibilmeýäň. Şeýdibem senem şolaň bir bölegi bolup galýaň, şu ors milletiň. Ondan sen zabastowka edibilmeýäň, protestem edibilmeýäň, hiç bir hak hukugyňy sorabam bilmeýäň, talabam edibilmeýäň. Otur sen, sen nämäni bilýäň diýerler. Sen hiç zat bileňok diýerler. Hakykatdan hem seni ýatdan çykardylsa bilmersiň hiç zady. Ine bir Gökdepe galasynda bolan wakalary bize başgaça edip ýoýup, ýoýup aýdyp berýärler-ä. Ine edil şolar ýaly şo başgyrtlaňam biziň ine doganlarymyz-a, gany bir doganlarymyz, şolaram türki dilli milletler, tatarlaram şoň ýaly. Indi men şu zatlary size şu wagt gyzgynlygy bilen gürrüň bereýin diýdim. Indi ýaňky men ýene soraşdyrdym şo başgyrlardan nämeler bolup geçýär maňa-da habar beriň diýip welin neme diýipdir, şeýdip ýazypdyr. Bu günki gelen adamlaryň bu gün däl indi düýnki bolýada. Düýnki gelen adamlardan gorkusyna ýaňky sud bolmaly güni düýn bolmaly welin ertire geçiripdirler. Indi 17-sine sud bolmaly diýýär. Ýaňky bu halkam şol Başgyrdystanyň ýolbaşçysy gitsin diýýär. Wezipesini taşlap diýýär. Bize oň ýaly adam gerek däl, ýalaka adam diýýär. Hakykatdan hem şolar ýaly-da, şo baştutan goýulsa öz adamlaryny goýýarlar-da. Şolara bakna bolup oturyp agzyna seredip oturar ýaly. Hawa. Bir sähel öňe çykjak bolsa-da olaram alyp tutup basyp ine şoň ýaly şol sentralny neme bar merkezi prawitelstwa merkezi häkimiýete gulluk edýän adamlar üns berseňiz ne gidip şolam wagt wagt Tatarstanyňkam Başgyrtystanyň ýolbaşçysam gidip medal alyp gelýändir orden. Edil biziňkiler ýaly. Wagt-wagt gidip. Ine şol oýnamana berlenok-da şol ýaňky medallar bar, oýnamana berlenok. Asyl e, Germaniýaňky ýa Italiýaňky ýa neme ol Ispaniýaňky ýa bolmasa Angliýaňky gidip medal alýan däldir. Üns berseňiz. Diňe näme üçin Orsýet şu Orta Aziýanyň e, prezidentleri alýandyr, biram şu Tatarstanyňky, Çeçeniňki alýandyr. Çeçeniň ogluna çenli, Çeçenistanyň neme Kadyrowyň ogluna çenli gidip alýandyr medal. Indi üns berseňiz şoň ýaly. Şo näme üçin sen ine maňa wepaly bolgun. Hawa. Beýläk beýläk gyşaryjy bolaýmaň, bir ädim beýläk, bir ädim beýläk rastrel diýýär şoň ýaly. Edil maňlaýyňdan ok deger diýdigi şol. Ana şol demeden çykyp bilenoklar. Ondan indi ýaňky aýdyp beren zatlaryna şol oglanyň bolmaly Başgyrdystandaky tutulan oglanyň sudy ertir bolmaly ýöne ýaňkylar häkimiýetdäkiler gorkup gelen 15 müňdenem köp adam ýygnanypdyr-da şol gelen halkdan gorkup aý hiç adam edibilmez halk giderler howada minus 20 gradus diýýär. Ondanam uzak durubilmez giderler diýip şeýdip. Ony 17-sine geçiripdirler. Emma maňa gelen habara görä neme diýýär? 17-sine diýýär, indi öňküden hem köp adam barjak diýýär. Hemme obalardan hem, raýonlardan hem, şäherlerden hem, uly şäherlerden hem adamlar barjak diýýär. Indi göreli. Menem aýtdym. Maňa-da habaryňyzy ýetirip duruň, nämeler bolsa diýdim. Ine watandaşlar, gysgaçarak şu zatlary size aýdyp bereýin diýdim. Ine biziň görelde almaly milletlerimiz ine şolar. Gany bir görýäňizmi? Adamyň ganynda şol asyl neme geniňde sen galsa-da şol özüň özbaşdaklyk, mertlik, edermenlik, birine bir ýaňky näme diýilýär? Bir zawisimde ýaňky garaşly bolmazlyk, şularyň hemmesi ýaňky biziň ganymyzda bar, biziň genimizde bar. Ine biziň doganlarymyzdan biz te, şolardan biz e, te, neme almaly, görelde almaly. Ine şony aýtjak boldum. Biziň olaň olaň näme artyk bizden? Ýa biziň nämämiz kem olardan? Şeýdip öz biziň hem ýerimiziň aslynyň baýlygyny gidirip otyrys hemmämiz. Sesimizi çykarman. Ana gördüňizmi öz ýerasty baýlyklaryny bermejek bolup gije gündiz şo taýda raskladuşkaly ýatdylar şolar bir 3 ýyl mundan öň. Meniň habarym bar, hemme wideolarym bar mende. Näçe bir aýlapmy nämemi şol tä şolar el çekip gidýänçäler gaýtmady halk yzyna. Obadanam, raýonlardanam şo taýyk baryp nahar bişirip ýa nahary daşap, suw daşap şeýdip ýören maşynly nemeleri görkezdiler maňa wideolar. Adamlar şo taýdaky ýatyp duran, gorap ýatan adamlary naharlapdyrlar bir aýlap. Ine ynansaňyz. Hany şol agzybirlik, hany bizde? Hany şolar ýaly edermenlik, hany şolar ýaly ýürek? O türkmenem ölen däldir-ä, bizem beýdip öz ýerasty baýlyklarymyzy Orsýede iýdirip oturmaly däl-ä. Orsýet näme üçin gelýär ine seni? Seni soýmana gelýär, seni sömürmäne gelýär. Ana başgyrtlar ýogsam şo dagy Orsýediň orta arasy ine başgyrtlar. Şo territoriýa degişli. A biz Türkmenistan territoriýasyna degişlem däl-ä Orsýediň. Kagyz ýüzünde. Ýöne asly realny durmuşda biz garaşly ekenik. Degişli ekenik Orsýetden. Düşünýäňizmi? Hemme zady orslar edip berýär bize. Biz indi şol türkmeniň hökümeti indi biz diýsem biz garyp halk biz biz olar ýaly nämä boýun egmeris ýöne hökümetimiz biziň lepbeý diýip dur. Näme diýse, tur diýse turýar, otur diýse oturýar. Ine şolar ýaly millet e, watandaşlar bir beýdip e, e, ýerimiziň astyndaky baýlyklarymyzy bir bermäliň. Aýaga galmaly. Näme göreşibermeli ölsegem barybir biz ölýäs. Näme ölmejek weçni bir ömürlik gelen adam barmy dünýä? Ýok-a. Hemmämizem ölýäs. Ýöne biz watan üçin ölmeli. Watan üçin jan bermeli. Barybir ölüp ýörsene birimiz rak bolup ölýäs, birimiz e, bagyr keselden ölýäs, birimiz tuberkulýozdan ölýäs, birimiz arakdan ölýäs, her kim bir zatdan ölýär. Ölüp ýör ana türkmenler. Daşary ýurtlarda galyp köpüsiniň mazarlary, ýöne jesetleri. Äkiden boldumy, iýdän boldumy? Ýok. A şu durmuş sizden üýtgär öýdýäňizmi? Şu durmuşyňyz üýtgär öýdýäňizmi şeýdip ýörseňiz? Ha, o men, sen maňa degme, menem saňa degmäýin. Bolmaz ha on ýaly zat. Ene, men şu wideoň aşagynda şol nemeleň gozgalaňyny goýaýyn başkyrlaň. Görüň sizem, görelde alyň şolardan. Bolýa watandaşlar sag boluň.